Yurdumyzda orta we kiçi telekeçiligi ösdürmek barada döredilýän amatly şertler işiwur telekeçilerin öz işlerini döwrüň taraplarına laýyk ýola goýmagy we halkymyzyň ulussygy iyi bolan hareketlerini öndürmäge giň mümkinçilikler döredýär. Pähim paýhas ummanyň magtymyl pragylyna joşguny dähme çekýän telekeçiler halkymyzyň ösen isleglerini izderli öwrenmek bilen içerki bazarlanmada harit bolşulygyny emele getirmäge özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň aglasy bolan Wekil Wadyr Etrawyň şäherinde ýerleşýän Bergönüm hususy kärhanasynyň önürýän ýelim gatlakly polisiýanyň önümleri hem içerki bazarlamada ulussygy iyi bolan hareketleriň biridir. Bu hususy kärhananyň agzy bir işgärleri kämil tehnologiýaly enjanlarda önürýän önümlerini tehnologik talaplara dogry derejede durly ölçülerde önürip halkymyza elýeter bahadan ýetirýärler. Bu ýerde dünýä belli kompaniýalaryň enjanlary oturdulyp önürýän önümleriň görnüşleri barhartdyrýar. Kärhanada urunuşlaryň enjanlar tassamy kuwatlylygy boýunça her günü ortaça 2000 sany ýelim gatlakly polisiýanyň önümlerini işläp çykarmaklyga niýetlenenler. Bu önümler özüniň ýokary hilli we ekologik taýdan araslary bilen tapawutlanýar. Ýelim gatlakly polisiýanyň önümleri edara kärhanalaryň ýürüýte sargıtlaryna laýykly taýýarlanýar. Kärhananyň işçileri pähim paýhas ummanyň magtymyl pragylynyň her bir iş günni zähmet üstünliklerini beslemek bilen şu günler hasa joşguny zähmet çekýärler. Kärhananyň agzy bir işgärleri arkadaly gahrman ferdarymyzyň kiçi we orta telekeçiligi gollamakda döredip berýän giň golluglaryny jogap edip geljekde önümleriň täze görnüşlerini öndürmekle hem aýdyň maksat edinýärler. Kärhananyň işi telekeçiler döredip berilýän şeýle giň mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman hadamda kendi arkadaly gahrman ferdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.